Kırgızstanyň gün ortasyndaky Batken tewitinde dören dartgyny ýagdaýlar sebäpli Täjikistanyň Goruk regionunyň barýan terhet geçilgesi ýapyldy. Dartgynlylyk dawaly tewitdäki Kyrgyz raýatyna degisli bir çaýhananyň otlanmagy bilen döredi. Bu iş boýunça deriňe wisler gidýär. Gürrüň gidýän tewitiň serhet ary çäklери anyk belli edilmedi. Şeýle-de regionda Kyrgyz we Täjik raýatlarynyň arasynda ýygy-ýygydan çaknaşyklar bolýar. Täjikistanda Huzan şäheriniň resmiýetleri duýsup masgalalarda barha artýan gazaplylygy maslahat etdiler. Kanun goraýjy resmiýetler masgalalardaky ýowuzluklar barada ýeterlik maglumatyň berilmeýändigini belläp estiler. Kazakstanyň paýtagty Astanada raýatlar baş prokuraturanyň binasynyň öňünde ýygnanyp öýlerinden talaba laýyk çykarylmaýandyklaryny, öňünden duýdurulmandyklaryny öňe sürüp protest geçirdiler. Polisiýa ruhsat berilmedik protesti geçirmekde aýplap, ençime demonstranty tutsak etdi.